Owansanda eşeğin bahasının yokurlanma yurdun Xitay bilen söwdasynyň üstüne açdy. Ýakynda Owansanyň polisiýasy yurdun Gunnuz şäherinde eşeğin derisi yüklenen bir uly ýüklogyny ele geçirip konfiskasiýa etdi. Polisiýa resmileriniň Azatlyk radiosynyň Owan gullugyna beren maglumatyna görä, eşeğin derisi ýüklogyny yurdun Mazar-ı Şerif şäherinden yüklenipdir. Xitaýyň eşeğin derisine bolan uly talaby Owansanyň beýlik vilayetlerindäki uly bazarlary hem öz täsirini ýetirdi. Her gün bir näçe ýüklog Baglan vilayetiniň bazarlaryndan eşekleri ýüklep başga ýerlere alyp gidýär. میخریم مردار میخرن ماشم کجا میبرن 17 ساعت 18 ساعت 16 ساعت یعنی موتورا پر میشه میره بدر ماشم کجا میره ایدا کجا میره اما معلوم نیست دیگه پولش میخرن و کدام جای دیگه در خارج میره هر جایی که میره دیگه. Käbir satyjylaryň aýtmagyna görä adamlaryň käbirleri öz eşeklerini satmak üçin öldürýärler. Burada kararın bazı merdumlar میخرن میبره طرفای سامانگار یعنی میچاره 12 saat 13 saat 5000 10000 خر 15000 her to خر mol to bolar. Satyjylaryň aglabasy eşekleriň derisiniň iň soňky barýan ýerini bilmeýärler. Saray gidara gaçlar medana motor bor mezana میبرن بدر نمیفهم کجا میره دیگه ایلا چه نمیفهم یک برادر گفت که بگه ایران میره. Eşeklerin nire alınıp gidilýändigi Britaniýanyň Guardian neşri Xitayda eşeğin derisine bolan talabyň uldugy barada maglumat ýazandan soň äşär boldy. Xitay ilk wada eşeğin derisini Afrikanyň bazarlaryndan satyn alýardy. Emma Afrikanyň hökümeti eşeğin satywyny çäklendirme girden soň Xitay öz ünsüni Merkez Aziýanyň bazarlaryna gönükdirdi. Mysal üçin Täjikistanda Xitaylylaryň sanynyň we olaryň eşeğin etine bolan talabynyň artmagy bu ýurtda eşeğin bahasynyň gymmatlamagyna getirdi. Bu tendensiýa bolsa häzirki wagt Täjikistanyň owa ýaşaýjylaryny alada goýýar. Täjik resmileri Xitayly işçiler we injenerler üçin eşekleriň öldürilmegi dowam etse onu 10 ýyl soň ýurtda hiç bir eşeğin galmajakdygyny çaklaýarlar. Wagtki xarama giren agar ýagon kaz agar furuşa xarama giren mebaran we Ama mebaran mekşanşı mekşanşı. Emma Guardian neşri Xitaylylaryň eşeğin eti bilen bir hatarda onun derisini hem isleýändigini ýazýar. Sebäbi Xitaylylar eşeğin derisiniň saglyk bejergisinde uly ähmiýetiniň bardygyny aýdýarlar. Guardianyň ýazmagyna görä Xitaylylar eşeğin derisini gaýnadyp ondan ýelmeşegen maddany öndürýärler. Bu madda uksuzlygyň we üskülegiň öňüni almak hem de bedennäki gany artdyrmak üçin ulanylýar.